Häkimetler ogurluk harby egin eşik sowdasyny nişana alýar. Şu günler darganaty häkimetlerini harby egin eşikgeýine asuda raýatlar hemde olary ogurluk harby uniforma satýan harbylar injilikden gaçyrýar. Polisiýa köçedäki harby lybasly asuda raýatlary nişana alýar. Olara garşy reýd geçirýär. Häkimetler ogurluk harby egin eşiklerini ýygyny çalýar. Bu aralykda eskerleriň arasyna harby bölümlerden uniforma ogurlap satýan gullukçylar köperýär. Olaryň arzan bahadan satýan egin eşikleri ykdysady kynçylyklar bilen ýüzbeýid galýan asuda raýatlaryň arasyna hyrydar tapýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 2 fevralda habar berdi. Onuň sözlerine görä şu günler Darganatanyň polisiýasy Etrap bazaryny we Gazawjok şäherini harby egin eşik satýan hemde geýýän asuda raýatlara garşy reýd geçirýär. Olaryň satýan we geýýän harby lybasları ellerinden alınýar diýip bir şaýat Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Özlerine de jerime töletdirýärler diýip ol sözüne goşdy. Ýagdaýdan habarly bir çeşmäniň sözlerine görä häkimetler bu operasiýalary 29 ýanwarda girişdi. Yerli ýaşaýjylar ila tarasyny arzan bahadan satylýan harby egin eşikleriň hyrydarlarynyň köpdigini, onuň geçkinli haryda urulýanyny aýdýarlar. Lewapda garyp gatlyk hasaplanýan raýatlaryň arasyny bahasy arzan bolan soň harbylar tarapyndan harby bölümlerden ogurlanyp raýatlary, arzan satylýan harby lybaslary, aýak gaplary müşteri köp diýip bir yerli ýaşaýjy gurrun berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä harby gullukçylaryň şol sany çagyryş boýunça harby gullukçylaryň arasyna öz gulluk edýän harby bölümlerindäki uniformalary ogurluk ýoly bilen raýatlara satýan adamlar bar. Olar muny çörek pul nas pul bolsun diýip satýarlar diýip bir yerli ýaşaýjy aýtdy. Azatlyk radiosy türkmen goşunyny eskerleriň çekýän horlugy şol sany olaryň ýymit ýagdaýlary barada wagtyl habar berýär. Habarçy ýa-ni ýakyna Lewapda bir serhet garnizonunyň şertnamalaryň gullukçysy bilen söhbetdeş boldy. Ol atlandyrylmalyk şertine harbylara hususy taraplara uniforma satmagyň gadagan edilýändigini gurrun berdi. Onuň sözlerine görä harby bölümlerde egin eşik etmeçiligi var. Yerli ýaşaýjylar polisiýanyň harby egin eşikgeýine asuda raýatlara garşy geçirýän reýdleriniň olary satýan harbylary gorkutmaga gönükdirilendigini aýdýarlar. Olar raýatlaryň üstündäki harby egin eşiklere garşy reýd geçirmek bilen ogurluk geýim satýan harbylary gorkutmagy pikir edýäni meňzeýär diýip bir ýaşaýjy aýtdy. Azyk etmeçiliginden kösenýän eskerlerden we gymmat egin eşik satyn almagy puly ýok raýatlardan günä gözlemeli däldi, olaryň şertlerini gowlandyrmaly diýip ol sözüne goşdy. Habarçy ýagdaýdan habarly bir çeşme salyglanyp soňky 4 ýylda harby bölümlerde ogurluk aýplamalary bilen köp sanly harby serkerdäniň türme baslandygyny habar berdi. Türkmenistanyň hökmany harby gulluga çagyrylan eskerleriň goşuna horluklary şol sanly azyk derman ýetmeçilikleri dowam edýär. Kyn ýagdaýda galan ýaş eskerler başga alaş tapman ene talaryna telefon edýärler. Emma olaryň hem elinden gelýän zat ýok, sebäbi elleri ýuky. Bu barada habarçy 31 ýanwarda habar berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä hatda paýtagat Aşgabatyň çägine ýerleşýän harby bölümlerde de eskerleriň ýaşaýyş şertleri amatly däl. Bayramaly bir esker howsarynyň sözlerine görä oglunyň gulluk edýän harby bölümini ýot bilen zilyonkadan başga derman tapdyrmaýar. Bu harby bölümni öňler eskerlere çöregi meske çalyp beren bolsalar, inni diňe çöregiň özi berilýär. Şekerli çaýyň deregine dermanlyk otdan demlenen bir çaý berilýär.